Salam hormatly watandaşlar, men şunu keçek çıkışım. Kemine bilen Halmara dağın ýan neden çıkışyny diňläp gat täsirlendim. We halkymda ýene döwürge çağırş etmek, düşünürşi işlerini geçmek üçin şu çıkışymy edip otyrym. Sebäbi biziň halkymyz biziň aýtýan diýýän zatlanmada, biziň terminologiýamyzda, ýani mejlis agdalarynyň ýa gurji hökümetiň terminologiýasyna men pikirimçe gowy düşünen okmaka diýen. Tebe düşünen uny her bir adam aýaga alar diýip men umyt etýän. Tebe düşünmänlikler üçin şu biperwaýlykda ötýärler. Dogrumy aýtsam gat nebsi Maria Halmara adam bokurda görülip sesi ýitip gitdi da 2 ýyl bäri aýdyp gelýär. Bu zatlara näme üçin biperwaý garaýaňyz? Ine aýdaly 4 ýyl mundan bir maňa aýdan bolsa, sen geljekde misal üçin gurji mejlisiň çykyşyna sen mejlis agdalary bilen bilelikde çykyş etýäň we şo birgeden Türkmenistanyň meselelerini orta alyp halk bilen maslahatlaşyp ýa-ni mejlis agdalarynyň hataryna geçýän diýilse, maňa bir düşýärlik görerdi. Ýöne bu zatlara men haçan düşünüp başladym. Ananyp başladym, düşünüp başladym. Haçanna şu ähli edilýän hereketlere dogry at goýup başlananna, ýagny biz şu 2 ýyl bäri Saparaga, Halmyrada, Keminede aýdyp gelýär. Birden dogry at goýulýar-da, edilýän herekete, edilýän zada ýa bolup duran bir waka dogry at goýmak, kelläňdäki ýa-ni bulaşan pikirleri ýerli-ýerine goýmak diýmek bolýar. Şu dogry at goýulandan soň men hasam gowy düşünüp başladym. Ine men öňkü çykyşlamy görýän bolsaňyz, 2 ýyl mundan öňkü çykyşlamy ýa 1 ýyl mundan öňkü çykyşlamy görýän bolsaňyz, ýer bilen gök ýallar häzirki çykyşlamy we öňkü çykyşlamy deňeşdirip görseňiz. Bu nädip birden bu ýaly ütköt diýilende, hemme zadyň ady dogry goýulýar we şo atlaryň dogry goýulmagy, dogry görlenmegi maňa ullakan täsir etdi diýetim bäle. Sebäbi ine ady dogry goýulan soň sen nämedigine bulaşyk pikirler jemlenip düşünüp başlaýan. Ine biziň şu gepleşiklerimizde köp kullanylýan söz bar ýerli hökümetler diýip. Ýa mysal üçin planda edilmeli, ol edilmeli zatlar ne barsa ýerli hökümet etmeli bar, şoň işi diýip aýtýarsa. Ine ýerli hökümet näme diýip düşünmeýän bolsaňyz, ne şonu aýdyp bereyim. Häzirne sereseňiz 5 tan welaýat bardyr, 5 welaýat Türkmenistanyň. Ýöne biz ol welaýatlar geljekde 13-14 tane okruglary bölmekçi näme üçin ýerlerine Türkmenleriň arasynda millet parazlyk, tiri parazlyk, sen lewaply, sen daşol, sen marly diýilmezligi üçin, mysal üçin ahallylaryň Balkanlylar, daşollar bilen garmatym bolup, ýa mar bilen garmatym, hemme welaýat bir-birilen garmatym bolup, sen plan ýerli diýip bilmejek halyna getirmek üçin, millet parazlygy ýatyrmak üçin, tiri parazlyk, millet parazlyk ýa-ni şoň üçin etjek bolýar buny. Indi ýöne men häzir bu tema bir düýpli aýratyn bir temada, şoňa geçmäkem. Häzirki welaýat meselesine aýdyp berende. Mysal üçin aýdaly Mar welaýatyna önümçülük we Mar welaýatynyň gazly balynýan baýlyklara, ýagny gaz, kukurt ýene bir zat, sera şunýaly ýa paxta ýa ýene bir zat ýa institut wany içinde ýa bolmasa lewap welaýatynda da gaz we magdanly ýa ýanky garlyk diýen ýerler bar we pedoçilşalar, institutlar şunýaly nemeleri baýlyklar hökümetin girdeji berýän çeşmeler bar, girdeji çeşmeleri. Balkanda Nevçik ýa-ni deňizi bar, otellar bar, bir topar dynjalş merkezler bar. Şu zatlardan gelýän girdeji çeşmeler ýa ahal welaýatynda Aşgabatda birgeden universitetler, ýene bir zatlar, birgeden fabriklar, hemmesi girdeji çeşmeler bolup durýar. Daşow welaýatyna da edilşanyň ýaly, daşowdyň özünden çykýan baýlygy bolsa baýlygy, dawat fabrigi bolsa dawat fabrigi ýa bolmasa
Şu dağıtlar yok olsa, baylığı yok olsa ya bilim uğruna bir nemet yok olsa, ona da girdeci getirer yalak, davat fabriklarının kurulup ya yankı, daş olsa neme bilimi östürüp şu taylarda da bilim nemelerini, üniversitetlerini, institutlarını açıp daş olsa girdeci getirer yalı, ocakların açılmağı, aydaly şu girdecilerin hemmesi ähli nebet gazly bolýan beýlek magdanlar ýene birde şularyň hemmesi häzirki wagtda ine goşa durnak üçin näki hökümetde guramaçylykly jenayatçy toparyň hökümetine hemme girdeci merkeze gitýär. Merkezden nire gitýäni hiç bir ýerde aýdylanok. Naşga duradylýar şu zatlaryň hemmesiniň girdejeti merkez bank bardyr. Ýöne bunu nämetdiler bular? Şu aşgada gelýän girdejini hiç kim hiç ýerde hiç haçan aýdylmady. Näçe wagt telewizorlar görýänsiňiz, bolgusyz çäreler, bolgusyz açyşlar, sady açylsa da prezident barып açyk aýtýar, mektep açylsa da bu barып açyk aýtýar. O ýa bolmasa ýanky şu gazdan, neftden, deňizden beýleki ähli budaklardan gelýän çeşmeleň nire edilýäni aýdylmaýanyň sebäbi bar. Sebäbi kleptokratiýa sistemasy oturdulan. Bulam gaty erbesat kleptokratiýa diýmegem ne owurlyk diýmekdir. Şu sebäpden biz köp ulanýas düşünmeýänler bar bolsa kleptokratiýa diýmek owurlyk metody diýmekdir. Owurlyk oturdulan olan üçin statistika içerde näçe satyrly gaz, näçe girdeci geldi, ýylyň girdejisi näçe, her aýyň girdejisi, o girdeciler nire siňdirildi, halka näme üçin siňdirilmedi. Şo girdecilerin hemmesi halka siňdirilen ýagdaýynda halkyň aýlygy bu wagtky ýaly $100, $50 işläp ýörmezdiler. Galardy, hal ýagdaýy gowlaşardy, halkymyzyň häzirki ýaly ýartyndan köpüs daşary ýurtda gul bolup işlemezdi, öz içinde iş bilen üpçün edilerdi. Ine biz şu meseleler çözmek üçin ýerli hökümetleri döretýär. Döret otyrtna täze Türkmenistan gurulupdyr, şonda içinde ýerli hökümetleri boljak. Bu diýmek näme? Ine ýerli hökümet bolanna şu maryň baýlygy maryň özüne siňmeli. Ahalyň baýlygy ahalyň özüne siňmeli. Lewabyň özüne siňmeli. We her welaýatyň baýlygy öz misal üçin Balkandan neft çykýar ýa deňiziň baýlygy ýa atellaň baýlygy diýinçälik merkez. Hemmesi ýanky Balkanyň öz ilatyna siňmeli. We şu girdeciler şon nädip siňdirip bolar? Bolam ýanky aýlyklaryny gallaýarsyň, şondan gelýän girdejini açyk ekranda, telewideniyede görkezersiň näçe girdeci geldi, o girdeci nire gitdi. Fonda açarsyň geljegiň üçin ýanky geljekki nesil üçin her welaýatyň öz ilatyna bir üpçün etmeli, öz baýlygy bilen, öz baýlygy özüne siňmeli. Marda çykýan gaz ýa ýanky Lewapda çykýan gazam Lewabyň özüne siňmelidir. Ýa Maryňda çykýanyňky Maryň özüne siňmeli. Hatda eksport edilse de şol ýene-de gelip şoň peýdasam şoňa siňmeli bar. Dogry belli bir derejede nalog hemme nemede bolar. Hemme pudaklarda nalog bolar, şunu tölener. Bu naloglarym nire siňer? Ýanky fond açarsyň, geljekki nesiller üçin şo fondlara siňer bu nalogdan Türkmeniň diňe bir häzirki ýaşaýjy watandaşlar däl ise geljekki neslem üpçün bolmalylar. Bu diýmem näme? Ine Türkmenistan 4-nji ýerde durda baýlykda, ýöne ýaşaýyşyna seredim. $50, $100 maksimum aýlyk. Onam şol aýlyk bilenem hatda bar ýogy 4-5 milyon halkyna ekläbilenek. Oňa ýarty daşary ýurtda gezip bu gaty uly maskaraçylykdyr, gaty uly maskaraçylyk. Biz näme çekolýas? Şunu her kimiň girdejisini özüne siňdirip, merkeze uğratman, özüne siňdirip, öz nemesini özüne alyryp, ýanky halky bolalyn durmuşda ýaşamak we halka bir giden mümkinçilikler beriljekdir. Ýerli hökümet döretmek üçin öňürtü bilen hususiýetçiligi bazar ykdysadyetine we hususiýetçiligi geçilmeli bolýanlar Türkmenistana bir garşy ýerim idegsiz ýa eýesiz galmaly däller. Döwletiň ýeri diýen zat bolmaly däller.
Bolup biler o diňe bir ýanky aýdaly demir ýollydy ýa ýene bir daşyn şuňa meňdeşdatlar. Galan ýanky nebit ojaklary, gaz ojaklary ýa nemeler hemmesi halkyň bolmalylar. Toprak bir garşy ýerem eýesiz galmalylar, eýesiz ýer iýdelýänler. Şoň üçin Türkmenistanyň içi ýanky ýa neme ekip sorup yer edip boljak ýerlere ýanky syrkyn basyp ýatanlar, şotaýlar gamyş basyp syrkyn basyp neme edip duranlar. Näme üçin? Sebäbi yer halka berilmedi, halkyň ýerde. Şoň üçin bir garşy ýerine çen Türkmenistanyň halkyň özüne paýlap şunu ýaly näme gelmeliler. Inni şo hemme yer halkyň bolan ýagdaýynda we kanallar, gazalar, şol ýerler şorlanmazlygy üçin, ýenedilmezligi üçin şu we kanallara serediň içi dolup ýatanlar musor dökýärler. Türkmenistanyň markasy musor atylýan boçka bilen öpçün edilmedik. Oňa ýanky şaýatlyk edip owa durmuşyna barkyn bilýänsiňiz, ýaşaýanlaryňyz özüňizden bilýänsiňiz. Şo toýlarda ýaşaýanlar musorka diýen zat ýokdur. Musor bedreler ýanky ululu köçelerde goýulýar da hemme ýurtda şo zatlar ýokdur owasyny. Näme etýärler? Ya alıp yakyanlarlar, birazcık insaba adam alıp yakyanlar o musorny. Ya adam akidip şu kanala deykeşlere döküp o deykeşler nemedik gitti de gömülüp gitti musordan. Bu boljak zatma o deykeşin içini ýanky musordan doldurman gaýta ony gadap şotaýlary nemedip ýerler şorlama diýil ýagdaý döretmeli we ýerleri taplap taýynlap ýanky halka paýlanyp bermeliler, oň hödürni görmeli o zatlaryň ýeriň dadyn. Şu wagt eýesiz bolan üçin şo zatlara adamlaryň göňüni bir ýaly ýanky ýerler şorlap kanallar gamşatyp ýatanlar musordan gömülip zat edip. Ne şonu aýtjak bolýan watandaşlar düşünürjek bolýan ýanky zapravkalar diýdi ýa ýollar ýa ýene bir hemme de hususy bolmalylar. Fabrik, zawod, ýene bir zat. Ona näde hususy ederdiň? Tendera çykarardyň we şol netijesinde hususy kime berilmeli belli bolar. We eger hemme zat hususlaşan ýagdaýynda gaty köp iş ýerleri açylmaly bolýar-da, gaty köp ýüzlerçe-de, miňlerçe-de, eýse belki de millionlarça iş ýerleri boljakdyr. Belki de Türkmenistanyň öz halky iş ýerleri üçin edip ýetişmez. Nähili öz gereginden hem arty işgärler, Türkmenistanyň öz halkyndan hem arty işgärler gerek bolar. Onam daşary ýurtlardan, belki Türkiýeden, belki ýene bir ýerden, belki Polşadan gelip bizde işler ýaly ýagdaý bolmaly. Sebäbi halkyň öz baýlygy özüne siňen uny bizim türkmen halkymyz $50, $100 işlemez, pesinden $1000, $1,500 bolar. Pesinden belki de ondan köp bolar. Yani aýdal mysal üçin bir welaýaty başga welaýatdan köp girdeji girýän bolsa, mysal üçin aýdaly Balkana girdeji köp bolsa bolup biler. Beýlek welaýatlardan $1000 ara tapawut aýlyklar köp bolup biler. Mysal üçin Balkana $2000-2500 bolsa başga ýerlerde 1000-1500 bolup biler. Aýdal mysal getirýän bu zatlary. Inni buna eýe çykmaly halk bolsa, bunu halka beriljek bolsa, ol alay dip berjek bolup dursa bizem halka bunu etjek adam gaty azar ne görýänsiňiz ýok, bir kanun geçirilmeli, däl bolmaly, däl saýlawlara gatnaşyp men prezident boljak ýa hatda men bollum dip ýörenler ammadyr. Görseňiz absurd derwet gülkünç ýagdaý, bu ýagdaýa diňe gülüp geçýän ýöne hakykatynda teretden agla bermeli ýagdaýdyr namys edip türkmenliň ýeten derejesine dogry düşünüp bilen günümizde. Şan ýaly bu ýaly adamlar baran ýagdaýynda ýanky siz gaty neme galarsyňyz, nähili aýdaýyn, aç galarsyňyz.
Te bu adamlar näme diýädir ki, ne jahillar wada bir topar Murat Gurbanov diýdi, Akgöl Sapar diýdi. O Akgöl Sapar wapşa ganhor oladym. Men adam hasabam görmeýän, ganhor hökmüne görýän. Bu eden işlerini tutnamat bilen çykar görkezip dur. Intäge müstaçylmadyk zatlar bar. Biz bunu hökmen täze Türkmenistan gurulanyny getirip ýanky şu informasiýasyny beren informasiýalaryny KGB'ň arhivini gallaryp eýýäm elimizde de gat köp bölegi bar emekiň eline. Ýanky bu ölen adamlaryň hasasy soruljakdyr. Ol adamdan hökmen jezasyny çekjekdir. Indi şoň ýaly samsak ýanky adamlar ana bu prezident saýlanyny ýene bir zat boldy. Murat Gurbanow mundan bir ýyl mundan öň näme men milisiýalaryň aýlygyny allarjak näme etjek diýdi. Näme Türkmenistanda milisiýanyň aýlygyny allarjak diýeniň bilen sen prezident edip goýarlar etdiň. Gaýta Türkmenistanda milisiýalary sanyny azaltmaly birinciden. O onça milisiýa getirip ýanky näme o polisiýadan başga kär ýokmy? Häzir biz barp o taýda mümkinçilikler döredört bolyn. Polisiýa hiç kim işläsem gelmeýär. Hatta şu özü polisiýa bolup öňden işläp berenler çykyp biznes edesgeler ýa başga hili bir zatlar edesgeler. Sen bunýalyk ýanky jahil nähili prezident boljak diýip ölüp ýatyr da Murat Gurbanow we Gapdal Nak ýanky tribalist Akgöl Sapar we Walwal Sapar diýen mena buňa tribalist hakyky. Neşler ýaly adamlar Türkmeniň şunnaçyn 30 ýylla badagat gelen adamlar prezident boljak bolup ölüp ýatan, ýykylyp ýatanlar. Ne bilen söýleýän bolsaňyz 2 ýyl bäri gurrun edilýär. Täze Türkmenistan gurmaly ile ýa-ni birimizden men prezident boljak diýip yapyşyp öğrenmedi ýokdur çymyzy. Helak bolup prezident boljak bolup helak bolup öğrenmedi ýokdur. Halka haýsy bähwetli bolsa biz şonu etmekçi. Prezident bize gerekkä biz näçe 30 ýyl bäri prezident sistemasynda ýaşap görensiňiz Türkmenliň inji götüren aktywyna taparada köp aýdyp gelýär prezidentlik wezipesini. Şoň üçin biz parlament hökümetini urmakçy. Bu parlament hökümetinde de nähili bolar? Her welaýatdan belli bir mukdarda öz wekilleri bolar her welaýatyň. Ine häzir görseňiz häzirki guramaçylyk jenaty toparyň hökümetinde hakimliklerde misal üçin Mar welaýatynyň hakimi kim ahally Lewank kim beýleklenk kim diňe bir hakim de prokuratura polisiýa bölüminiň başlygy ýene bir zat welaýat MWD'si ýene bir hemmesi ýa-ni ahally. Bu ahallylar getirip hemme welaýata şonu şeýdip goýdular. Ýok onýal zat bolmaz ahallylar gider öz nemesine ahalyna Aşgabadyna şo taýda ýetçilik agaçylyk eder öz halkyna özleri şo taýda agaçylyk etmeli bollar. Başga welaýatdan gelip hiç kim agaçylyk etmez. Ine bular bir mesele. Ikinji mesele ýanky millet parazlygy, tire parazlygy aýyrmak üçin biz köp okruklara bölüp garmatym bolmaly türkmenler diýip ýanky şu netije geldikde. Bular hökmen ediler. Yerli hökümetler hiç aýsy ahala öz girdejesini uğratmaz. Nähili aýdyn Lewapdan Mardan gelýän girdejeler Aşgabatda gitmez. O diňe öz halkyna siňer. Öz halkyna siňer şoňsy bilen aýlygy galar halkyň we birden iş ýerleri açylar. Şu Türkmenistan biznes etjek bolsaň iň amatly, iň gowy ýerine öwürmeli Türkmenistany. Biram dynjalyşyň iň gowy ýerine öwürmeli. Dynjalyşyň biznesin, turizmiň iň gowy ýerine öwürmeli. Ýanky birazjyk türmeler bar aýtsak biz şu türmedekiler başladyň ýene bir zat diýýär. Kan biperway bolýarlar. Biz onu hökmen boşatmakçy. Ähli türmeler boşatmakçy içinde dogry ýanky näme çagadorlar ýene bir zat pedofilizm diýilýär. Şunýaly bir erwet ýa näçe san adam öldüren şunýalar üçin da goýlar türme ýöne.
buatky ýaly, bun ýaly zulumly neme bolmaz. Odan depänem bir muzey ýaly edip goýar biz otady işlerini üt götmärsem, ellemersem, için başa dört odan depäň ýanky nemelerini görkezert. Turistler gelip iň agyrjada berilýän ýer diýip şo turistler bark gaýtýan nemesi boljakdyr. Biram ýanky biz şu wagt hökümeti terrorist diýip at berdik-de şu guramaçylykly jenaýat işleri terrorist etýän hereketlerde we terrorizmiň hereketlerine gabat gelýär. Buň ad berilmegem, dogry ad berilmegi hemme zadyň başdaýdyk geçdim ne dogry ad berilen soň kelläňi işläp başlaýar, dogry işläp başlaýar. Sebäbi adyny bilmeseň, nämedigini bilmeseň düşünip bilen şu bolýan zatlara. Şu terroristlaryň ýanky halka garşy hereket etjekler badyr. Tägem öňümizde äli biz baramyzda da ýanky garşy hereket etjekler şolara. Ýanky halk düşmanlarynyň bir madarlygy diýip bir neme açyljakdyr. Onam men pikirimçe onam turistler gelýän ýer etmeli sebäbi halka garşy nähili zulümler edilen bolsa şu adamlar şu madarda ýatjaklar daşyna ýazylyp goýuljakdyr näme zulüm edenini. Ine watandaşlar şu zatlar edip biz türkmen halkyny Türkmen halky bolup öz azatlygymyz üçin özümiz görüşmeliler. Siz pikir etýäňiz, Kemine geler ýa Sapara geler ýa-da Murat Urbanowlar düzeltip berer. Ýok. Bizem barmaz, Gurbanow barmaz ýa ýene birem barmaz. Size düzeltip bermez. Eger bir şey dip barsa, sizsiz barsa, halksız barsa, şol ýalňyş jenaýat iş etdi bolar. Bu diýmek näme? Hökümeti bir kanun basyp almak ýene-de bu Gurbanow ýa bu oglundan ütgeş geri bolmaz şu barjak adamyň. Haçan ine biz siziň arkaňyzda dursa size aýtýar şolar terrorist diýär. Başga bir üçin aýdaly başga ýer diýleni siziň ýakynyňyz diýeli, ejeňiz, kakaňyz ýa dowanjyňyz gepleýär diýip gapyňyzdan gelen wagty diýär. Sen şoň duýdurşlar üçede. Git başga bir üçin men jogap beremmek 18 ýaşan adam gitdi özünden hasap sora. Men işim ýok diýip düşündürş beriň 3 wezek beriň. Eden okmy öldürseňiz hakyňyz bardyr üstüňize gelip size näme üçin üstüňize gelýär? Näme üçin öldürseňiz hakyňyz bar diýen şoňa dogry düşünün. Öldürseňiz hakyňyz barlygy şo gelen adam size gorku salmak gelýär. Terrorist diýmek gorku salmak diýmek. Ine Türkmenistana kanuny işleýänler nemede hiç zat işleýänler diňe gorku işleýänler diňe gürlese bir gapdyrnydyr gürleme diýenler näme üçin terroristler basyşyndan aňy nemesini ýitiren adamlar. Şo gelýän adama duýdurşlaryň küçüde. Ýok eden okmy maňlaýyndan atmaga hakyňyz bardyr. Atyp bilmeseňiz ýaraňyz ýok bolsa kıyın zatlar neme internetten zatdan görün Molotov, kokteyl Molotov diýip bir zat bardyr. Kıyınamda ýanky benzin salyarka ölenemet diýerler benzin ulan içine sawynyr zat oňa edilşi bardyr men berden aýda oturmaň. Oklap goýar. Şu eden nemäňiz üçin siz bir tutjak bolsa goňşulaňyz bolup kim tutjak bolsa şonu otlap goýar. Hanan soň görüň soň kimden gorkup ýaşamalygyny soň düşünür bu nemeler. Ýoş-ýoşdan ýanky size zulüm berjek bolýan ken baňa KGB-ňa ýene ordadyň işgärleri siziň tarapyňyza geçip urarlar. Üstüňize gelýärmi? Gönü ediň şonu hakyňyz bar. Öldürseňiz hakyňyz bar. Täze Türkmenistan ýerüňiz guruljakdyr, barjakdyr. Bunu etdiň diýip siz basyp akdaýan ýagdaýynda siz çykjaksyňyz, aklanjaksyňyz. Täze terroristlere garşy görüşersiňiz. Ine ajdar meselesi bardyr. Ajdar öz ejesiniň dowanyň gaýdanyň mejlisiniň zorlanmak üçin şoňa bask etdiler da ejesine deýdiler şoň. Zorlajak bolýar, ýetýär diýip şoň nemetdiler. Nämetde eline ýara gally görüşdi şoň bilen. Zorlajak nämetjek diýip namysyna deýdiler şoň. Edilmeje işlerini etjek diýip gorku salyjak bolýar. Alla eline ýaragdany şu terroristler bilen görüşdi, dogry etdi.
Ýöne şol adam öz namusyny, ahlagyny, özüniň nemesini gorap bilen üçin şu ajdar bolanlar. Şoň üçin şuny etjen şu ajdaryň ady gelýänler. Siziň hem adyňyz öçmejek türkmeniň öçmejek taryhyna girjekdir. Öz ahlagyňyz, öz namusyňyz üçin göreşmelisiňiz. Ogulaňyz sarlap otursaňyz, gürleseň bas wagt ýalar edip otursaňyz, hawa siz bas wagt derler. Ölüp gidersiňiz içiňize salyp o adam depe ýaly ýa ýene bir zat ýaly ýerlerde bir topar awduşkur ýaly otursaňam bolmaýar, tursaňam bolmaýar ýerlerde. İçiňize salyp erkinlikde bolsaňam Türkmenistanda erkinlik diýen adam ýok. Şu türmäň daşyndakylar bir türmede ýaly. O türmäň içinde türme urlan ýaly Türkmenistanyň türmeleri Hudaý saklasyn. Ine siz ya berk durarsyňyz şolara garşy. Gelýän birini tutjak bolan goňşularyňyz bilen dilleşip goýun. Duýdurşlaryň giden okmy, öllür ýaly, burun eden okmy, öllür goýberin. Şo zatlar edip dur, siz etmeseňiz ne şu wagtky guramaçylyk jenaçda bir terroristlary edip durşany. Tapawutna, näme hemme kişi jenatkar bolsa hiç kim jenatkar däl bolýar. Nemedi de ne İtalyan taryhyna bada hemme kişi owru bolsa hiç kim owru däl. Diýenki hökümetin çalyşypdyr da şolar. Ne bizde de hemme kişi jenatkar bolsa başyňda oturan jenatkar bolsa siz hem şolar jenatkar bolup özüni jenatkar duýmaýan bolsa siz hem jenaýat edýäňizi siz hem özüňizi jenatkar duýýaňyz. O jenaýat hem de ahlagyny, namusyny ýanky nämen goramak öz maşgalaň. Teň üstüne mirne oturan adamyň agza berçilikde asudolukda oturan adam üstüne gelip gapyň tyrkylladyp biri binjal edip taňa gorku saljak bolýan bolsa gyýdyň aýt, owluň aýt, ýa ejeň aýt görlemesin, ýa ýene bir zat ay basar işinden çykarar diýen bolsa alyp nemedip goýberň. Äkediň ýa çöl kana Türkmenistanyň eýles çöl kellesinden aşan gömük goýun günüň aşanyna. Jazra bölsün. Haram zatalar. Terror bilen jogap berilýänler. Terrorizma goralýanlar, terrorizmden hemişe özüň goramak jenaýat däller. Şunu bilen adamlar özüňizi gaty arkaýyn duýun, hiç zatdan gorkmaň, maňlaýyna berip goýberin. Hiç kime mişdat edilmez. Köçelerde ýollar ýap-ýam sürüp gidberin. Hasan sürmedik gyýgyrsalar ýene bir zat edip nemetjek bolsalar çykyp urunşok ýanky duran gaýlar bardyr ýol beklep duran. Sen pilleni açdyňmy näme? Prezident geçýär diýerse-de. Prezident pillerini açdymy? Prezident birinki ýaly dogurmadym ka o geçenden hemçin ýol ýapylýar. Urun gowy edip gaýlary geçiberin arkaýyn. Size garşy ýara ulanjak bolsa sizem çykyp olar azlyga, nämese de azlyk. Olaň özü bizar, şo gaýlaňam özü bizar, ýol ýapylmagynyň polisiýaňam özü bizar. Şolaryň siziň tarapyňyza geçer. Bunýal garşylyk görkezip durmaýar, türkmen halkynyň geljegi üçin aýytly bir ädim ädiljegini biziň etýän gurrunlarymyzdan olar eýem düşünşip biz bilen kontakta geçip gurlaşyp görenlerim gaty känler. Şoň üçin hiç zatdan gorkmaň, çekinmäň, özüňizi ýeke duýmaň, açyk gurlaşyň. Goňşularyňyz bilen hem dostýarlaryňyz bilen hem ejek kakalaryňyz bilen hem politika goşulmasyn diýse, sen goşulmasan, goşulma men goşulýan diýin. Sen hem goşul başarsaň diýip gaýta. Goşulmanyňyz üçin ine şuňa düşüp ýaşap ýörsiňiz. Şoň ýaly. Nämeçek bolýanymyza düşünen adamlar eýem kontakta geçip nemedip börler adamlar hiç şeýle gorkar ýaly, ürker ýaly zat ýokdur bärde. Şoň üçin täze Türkmenistanymyz guruljak bolsa, bol telki durmuşda ýaşasyňyz gelýän bolsa, bir sizin arkanızda durar size возможность berer, mümkünçülük dörer size. Yani sizin bizim kapitalımızda durmalı varsınız. Şunu etmän ýagdaýyňyzda size hiç kim barıp sizin hakkınızı görüşüp alıp berip bilmeýär. Yani biz siz bilen barjak, siz bilen etjek bolamyzsoň, basyp almajak bolamyzsoň, halk bilen bir ädim etjek bolamyzsoň, käkelanyp oturýarda 2 ýyl bar. Sizin düşünen günüňiz Türkmenistanda täze Türkmenistan gurulyp bilýänler, täze Türkmenistanyň öňündäki 150 ýylynyň nemesi ýazylgydyr. Oňam üstünde eger işlenmeli bolsa ýene işlenjekdir siz bilen. Biz taýyn, siz taýyn bolmaňyzsoň bizden soraýaňyzda haçan ýollar açyp berýäňiz, haçan gidilýär, haçan herekete geçilýär.
Nämçe bizden soraýan, biz herekede bir wagt geçen adamlar, biz bir wagt taýyn, häzir barlygyda neme diläse biziň hemme adamymyz taýyn. Hemme nemeler ýanky näme diýen, mundan 150 ýyl öňümizde çen geljek intak bolmadyk nesilleň paýyna çen paýlanlap, taýynlanyp goýulan bu zatlar. Biz ýöne baryp oturdaýmaly. Ýöne onu siz bizden nämçe soraýaňyz, haçan barýar, haçan ýollar aç. Siz düşünen unuňyz biz bilen bir bol, biz siz bilen arkaňyzda ne bize şo diýen zatlaryňyzy edeliň bile diýseňiz, biz şowun taýyn, biz haçan ertir diýseňem goşumyz arkamyzda. Gorkýan ýenetýän ýerimiz ýokdur, nädip barjagymyz hemme adymyz bellidir. Ýöne siz özüňiz bişirmelisiňiz. Şo zatlary düşünen unuňyz bir gidip bilýändir. Şo ödem Türkmenistana baryp şo wagt guramaçylyk jenaýatçy tapar almak gataň satdyr. Gataň sat eger mysal üçin şolar guramaçylyk jenaýatçy tapar däl bolan bolsa onu şonda da bir zatlar göwnüňize yaramaýan bolsa onu okyn bolardy almak. Yani şu wagt şolar imine terrorist bolan üçin, imine şolar guramaçylyk jenaýatçy tapar bolan üçin şolary almak gataň sat. Yani buňa diňe siz düşünmeňiz der, düşünen unuňyz biz baryp neme dip bilýär. Şu zatlar edip bilýär. Ýok, halk bilen ýörejek, biz baryp bir gruppa bolup, özümiz alyp, öz aramyzda paýlaşjak diýen bolsak, şonu ýa netimiz bolsa bir wagt geçen ýylam edip bilýärdik. Şoňa da mümkinçilikler bar, şunlara edip bilýär. Nirsinden barjagymyzdan, näde baljagymyzdan hemme adymyz belli. Ýöne size garaşýar. Biz olara duýdurýar. Düşünene düşünüp geçýär. Düşünmedigem geljekde öz nemesini tapar. Yerini. Şoň üçin size garaşýar. Biz sizden soramaly. Siz haçan taýyn bolýandan, gurosuňyz gelen okum Türkmenistanda ýaşasyňyz gelen, biz gurduk taýyn. Siz haçan taýyn bolýar dip biz sizden soramaly. Gaýrat edin şo soragy bize bermeň. Haçan ýollar açylýar. Siziň düşünen unuňyz ýollar açyk. Şuny düşünseňiz, şuny ertir düşünseňiz, ertir şu zatlara. Ýöne bilen biz siz bilen bile hereket etjek bolýanlar. Ýekejämizem içimizde şu meclisde turan näçe 30 adam bardyr, ýekejesem çykyp men prezident boljak ýene bir zat diýenler. Gerek gel bize. Gerek gel prezident gerek gel bize. Bize halkyň bol telki gowy durmuşda ýaşamak gerek. We şonu öz inisiativasy bilen goşulan adamlar bar. Aramda nähil teklipler bar. Intam goşulyp bilerler. Ne organ işgärler ne de şu taýdan ýüzlenýän. Siziň içiňizde gat köpdir biziň aramda geçenler. Henizem işläp ýörenler ýöne öňkün emesinde. Biz baranymyz taýyn bökjek bolduranlar känler. Düşündiler sebä olar. Sizem düşünmedikleri min tam bir wagt size. Düşünmedikleri ýüzlenýän. Intaýan bir maharly, ýöne biz şotak baramyzdan soň siz geçjek bolsaňyz. Ýok, o nemäňiz bolýar näler. Siz şu wagt halkyň kynanyna, siz halkyň tarapyna geçmelisiňiz. Biz baramyz soň bu kynçylykdan çykarýas halky. Halk bilen bile çykarýas ödüm. Owuny siz bize ýanyp duran adam bolsaňyz, birli adam bolsaňyz gerek geller. Biz halky hökmen şunyň çykarýas, baran unumyz çykarýas ödüm. Şu wagt ýagdaýyndan. Owuny siz birliýant bolsaňyz bize gerek gelsiňiz. Şu wagt altyňyz waka, şu wagt geçeningizdir. Barlan soň näme ediljegini, näme edibiljek güýjüňiz bar bolsa şonu geçibiljek, edibiljek zadyňyz bar bolsa, şunu aýdy bilýänsiňiz. Baramyz soň biz sizden sen asal bize geçjege kendiňe bagyşlarsyň da dikkat etmeýär. Baran bolmaz biz guramaçylyk jenaýatçy tapar terrorist dip hasap etdik, biz tutan ýermizde maňlaýyndan deşip atyp bilýär. Biz halka şo mümkinçilik berip barýas berden. Innem oturuňda kelläňizde işledin gowja edip. Sağ olun, şonu aýdaýyn edim.